Şu kitap Prezident kitabın adı Prezident barada. Mışkanın gelýän yerini izarlap bilýän bolsaňyz eger 4-6 diýip ýazykly yer bardyr. Şu 4-6 ýaşly çağlar üçin kitap. Prezidentin kimligini, prezidentin etýän işlerini çağa dilinde düşündirýär. Bir minut menden düşündür, başka slayda geçip bilemok. Çünkü ben bir tercihden sarlayın bir minut. Şuýda şundan başlayın, ýa-ni birinji slayd derdi. Şu suratda görýäňiz Amerikanyň düýbüni tutujular. George Washington başlaýdy. Şu 4 aýlyk 55 delegatsiýa bir ara gelip şeýdip işler, köp pikirler ýöredip 4 aýyň netijesinde Amerikanyň konstitusiýasynyň fundamentini kurýan döwürleri şular ýaly işler apbartdyrlar. Bu da kagyzyň ýerine ulanylýan deri diýenim original görnüşi 4 sahypalyk konstitusiýa esasy düýüp tutulanda tutulupdyr we şeýdem ýaza geçirilipdir. Şonuň nusgasy häzirki wagtda gorak gelinýär. Girişden ibaret diýdim. Konstitusiýa we 7 san artikelden ibaret diýdim. Şu girişi we 7 san artikeli şuýda bar. Ýa-ni aýdyp geçenlerin şuýda 7 artikel. Bu ýa-ni prezident barada diýdim. Bu tutuş 50 ştat, 50'si bir federal devlet ve men muhimmäňizi bilýän ýöne çağalara şeýdip şu çağalar şu kitapların içinden alınan suratlar şular çağaları öwredilýär. Her ştat, her bölek, her ştatın öz başına devlet, öz paýtagty var, öz konstitusiýasy var, öz güýçleri öz içinde üçe bölünýär. Hersi öz başına bir devlet ştatlar. Bu da Amerikanyň milli goşuny diňe prezidentin emir vermeginde herekete geçip bilýän goşun. Ýani görmedim. Bu da vice prezident barada kitaby. Ýene-de ýaşyny ünsüzleşdirmek, şuýda 4-6 ýaş arasyndaky çağlar üçin ýazylan kitap. Vice prezidentin ýerine ýetiren işleri barada çağa dilinde, çağalara düşünkli bolajak şekilde içinde gurulmary bar. Mesela bir sahypasy şu, ýanky kitabyň bir sahypasy. Olar vice prezident Trump'ın ýanynda dik duran Trump'ın kömekçisi vice prezident. O da diýär, olar prezidente kömek etýär. Vice prezidentin işi näme? Döwletin ikinji adamy prezidente kömek etmek. Senatorlaryň başyndaky senatorlaryň 100 senatora ýolbaşçylyk etýän vice prezident we billaryň ýa-da pikirleriň kanun bolmagyna da kömek etýär. Governor diýdim, governor bu bizdäki velayet hakim işlerini düşündürýär şu kitapda. Bu da üns verseniz 4-6 ýaş aralygyndaky çağlar üçin ýazylan kitap. Governor'ın velayet hakiminin ýa-da ştat liderinin etmeli işleri pulu nähili sowjakdygy barada kararlar berýär. Şu bir state'in, ştatın pulu nähili sowjaklygy barada kararlary şu berýär. Köpçüligiň öňüne çykyp gürleýär. Ştaty dolandyrýar we bular öz ştatynyň kanunlaryna gol çekýär. Mayor bolanda bizdäki etrap hakim. Bu da 4-6 ýaş aralygyndaky çağlar üçin kitap. Bir yerli dolandyrşyň we ýanky aýdan kanununda eger diýär senin gücüň bilen ýörejek bolsaň, tokmaň boýnunda ýüpüň bir ucunda da bir ucam sen elinde. Kanun şeýdip bermäge sana ruhsat berýär diýär. Mayor'ın etýän işleri ýa-da yerli dolandırıcı liderinin yerine ýetiren işleri şäheriň lideri beýleki departmentler ýa-da bölümleriň üstüne serekler. Mesela ýangyn söndürücü bölüm, bilim bölümü, saglyk bölümü köpçüligiň içine çykyp gürrümler etýär, vatandaşlar bilen gürrümdeşlikler geçirýär we öz kanunlaryna da gol çekýär. Şu mayor gol çekenden soň
ya da yerli dolandırıcı lideri bolçakandan soň resmi ýagdaýda kanun bolýar. Kongres, meclis ya da parlamenti düşündüren kitap. Bu da 4-6 yaş arasında çağlar için. Mesela bu da kongres daly. Şu kitapların içinden alınan suratlar. Birazcık surat küçük bolýar, men ulaldyrak goýan, kaçtası birazcık düşýär. Onu da aldım. Bu da meclisler öýümi diýmeli, zalymy meclis şu Capitol binasynyň şu binada görüşýärler. Şu binanyň görünýän sağ tarapyndan senatorlar oturýar eken, çetinde de House, ikinci meclisin ikinci bölümü öz işlerini alıp barýar. Meclisin etken işi pulun ähli sowuljagy ýa-da sowatlaryň köpelip azalmagy diýdiken şu zatlar garaz şularda meclisin ediljeği işleri, meselem uruşamyklar edilýär, sowatlar azalyp köpelip bilýär we kanunlara gol çekýän pikirleri, ideýalary kanun, resmi kanun şekline getirýär. Bu ýokary sud barada kitap. Bu da 4-6 yaş çağlar üçin. Bu ýokary sudyň binasy. Ýokary sud başda 1788-nji ýylda ýokary sudyň binasy şu şekilde bolupdyr. Günümizde bu şekilde. Ýokary sud şu 9 sudiýadan ibaret. Olaryň biri aýtdym, ýa-ni baş sudiýa işini ýerine ýetirýär. Şuň gol tarapy, meselem hiç kim satyn alyp bilenok da. Sen diýeli sen adyna dawa açyldy, şu dawada günäkär bolup dawany gazanýan adamlar bar da, ýöne bular da şu mümkinden bir sudiýany ýa iki sudiýany sen satyn alanyň bilen sen şu dawany gazanyp bilen 9 san sudiýa bar derdi. Ve şu sudiýalaryň işine başlamazdan öň 2 sany kasam edip işine başlaýarlar. Bir kasamyň konstitusiýany gorajakdygy barada kasam edip gelýärler. İkincisi alyp berýän işlerinde adalatly boljakdygy barada kasam edip işine başlaýarlar. Ondan soň bu sudiýalary satyn alaýmak ýa-da dawanda özüň hakly çykarmak üçin satyn alaýmak mümkin däl zat. Sudiýalary prezident saýlaýar. Ondan soňra ýokary sudyň edip bilýän işleri. Bu da birazajyk ulurak çağlar üçin, 5-7 ýaşlyk çağlar üçin şu ýaş ýerine seretsen, sen meselede şu taýdalar kesilýär. Bu state döwletiň dolandyrışı barada, ştat döwlet barada kitap. Mesela bu da bir ştat, Chicago ştaty, Illinois şäheri, şu da paýtaht şäher bolmaly. Bu yerli hökümetler barada kitap. Bu da 5-7 ýaş arasyndaky çağlar üçin. Kanun çykarjy organlarda kitap. 5-7 ýaş arasy. Kanunlar şu görýän suratymyzdaky hapa köl bardyr, kölüň üstüne ähli kapatjak üşen. Şuň üçin kanun çykarmak ýaly çağlaryň dilinde şey düşündirilýär. Şu taýda neme bar? Eger bir çağanyň pikiri bar bolsa, çağadan diýär döwleti üýtgeçjek şekilde bir çağa da üýtgediler döwletde. Eger sende bir pikirin, ideýaň bar bolsa, şu pikirini ýokarky adamlara prezidente çenli ýetiresiň gelýän bolsa, diýip şu taýda şoň ýoluny öwretýär. Näme diýär, sen ilki bilen öz yerli hökümetiň deputaty bilen görüşjekdiň baradaky neme al, duşuşyp al diýär. Ýa-da şoňa e-mail at. Siz ile duşup bilermi diýen e-mail at. Ondan soň o seni duşup biljekdigi barada sana wagt berer diýär. Şol wagtda ýanynda bir ulup indi bu çağ üçin kitapda men çağa öwredilýän şeklinde görýän şu. Sen de ýanynda bir ulu bilen ejeňe kalkaň bilen şoň bilen görüşmäni öz wagtynda git. Sen baran wagtyň sen pikirini açyk, aýdym, açyk edip aýtyp görüň diýär. Şey dip garaz bir çağanyň öz sesini iň ýokarlara çylmä dip getirip biljek barada maglumat bar. Bu ýerine ýetirji organyň barada kitap 5-7 ýaş arasy ýerine ýetirji bolanda da prezidentiň ýa daşdöwre bolýar. Bu da
prezidentin yaşayan ve işini etken yeri. Bu da prezidentin tegelek stolu. Barack Obama'nı görýänsiniz şuýda. Oturup bir arada ministerler kabineti bilen gurrun başynda oturan döwre. Prezidentlerin Agüýede ýylyň belli bir wagtynda normal vatandaşlar gelip ziyaret edip bilýär. Prezident şolar bilen eýlenceli wagt geçirip bilýär. Şuýda näme oýun oýnaýan bolsalar Trump şonu başlatmak üçin jürlegini çalyp duran emesi. Agüýün howlusy bolmaly. Bu Sulh Häkimeti barada kitap 5 ýaşlar üçin. Sulh Häkimeti bu studiya Kasam aýdanda bular bir elni sagylny ýokary götürüp kasam etdiler. Parklar yerli hökümetiň parklary döwüp, ýenjik, hukuk çykyp duran yer ýa çağa howplu boljak yerler olar ýaly edilen tölenýän saglyklaryň netijesinde şular ýaly hyzmatlary alma hakyna da vatandaşlar eýe bolýar. Bu da eýen 7-9 ýaş çağı üçin ýazylan kitap state döwletler barada ýa-da ştat döwletler barada. Her ştadyň mümkinçilikleri hemmesinkinden bolanok, käbir sowuk, käbir ysy, gurak, käbir kiçik, käbir uly, käbir topraklary çägeli, käbir topraklary daşly, hersi her türlü. Şonuň üçin hem bir alınan kanun ähli ştatlary geçerli diýilen zat düýbünden ýok. Her ştatyň öz kanuny bar. Sowuk ştatda şo ýollary gardan arastalamak barada kanunlar bar. Ýa-da gurak ysy ştatlarda gurak yerlere suwlary, emeli suwlary nädip getirip boljakdyklary barada kanunlar alınýandygy şuňda öwredilýär çağalara. Her yerli hökümet şular ýaly özüniň bozukly, bul remont gerek yerlerini öz çykdaýjylary bilen, öz hazynasynyň edilen çykdaýjylary bilen remont etýär. Bu da döwletiň 3 şahasy bölünen güýçler. Bu da çağalara nädip bir yerli hökümetiň häkim saýlanýar. Döwletde ýokardaky ýaşyl gatar halk häkim saýlaýar, häkim bolup görünýän fiýaletli ýeke duran häkim. Diýmek häkimi halk saýlaýar we mejlisinem yerli hökümetiň mejlisi Gökler Mejlisi onam halk saýlaýar. Häkim bilen mejlisem department bölümleriň ýolbaşçylaryny saýlaýar. Diýeli saglyk bölüminiň, okul bölüminiň ýolbaşçylary ýaly. Şuda bir yerli hökümetiň häkimi ýa-da state'in häkimi şunu ýazan içinde esas şo maglumaty berýän ýerine aýrypdyryn. Bu nämetde işinden daşary radioda da öz sesini çağılar üçin ýöride çağılary beşli zatlar okap ara ýarym çağılar üçin radioda çykyş etýär ýöne özü häkim. Bu da aýal gyzlara ses berme hukugy berilenden soň 1920-nji ýylda şondan soň ilkinji häkim bolup iş başyna geçen aýal maşgaly. Şu jaň Amerikanyň vatandaşlarynyň özgürlüginiň, azatlygynyň simboly hökmünde şu jaň şu näme durda. Amerikanyň ähli ýerinde poçta işleri dyngysyz işleýär. Şu suratdan görýäňiz. Onuň elbetde vatandaşlaryň berýän takslarının sayesinde öyle. Speaker dip aýdyp geçipdim. Meclisiň speakeri kime adı meclis agzalaryna söz berýän, meclisi organize etýän bir karar alınandan soň soňunda registrasiýa edip gol çekýän speaker çekdäki adam. 2010 ve 2013-nji ýyllar şol aralyklarda meclisiň speaker bolan adam. Sağ tarapdaky kararlar barada pikirlenip oturan meclis agzalary. Her karar kabul edilenden soň meclis agzalary tarapyndan diýdim eger ses köp berilip şol bir basmançak
kavulunu geçse, näme üçin şoňa ses berendikleri barada her bir meclis agzasy şoňa yazmaly, yazmaça beýan etmeli, ýazyp beýan etmeli diýdim-de. Şurat şonu görkezýär. Kabul edenden soň näme üçin kabul edendiklerini beýan etýärler. Bu da kanuny gol çekenden soň ruçkasyny berýär etdim. Şuňda şonu görkezýär. Bu suratda da eger çağatı özüniň pikiri bar bolsa, onuň etraf häkimine ýa-da welaýet häkimine pikirini bildirmek isleýän bolsa, şeýdi açyk aýdyn edip ýazyp, e-mailiň üstü bilen öz pikirini ýetirip bilýär. Ondan soň olaram muňa netijäni gaýdyp bilýär. Çağlar şeýdip heveslendirilýär-de hemme ýazylmaýan ýöne eger bolaýan ýagdaýynda şeýdi ýazyp bilýäňiz, sesiňizi ýetirip bilýäňiz diýilýär. Çek tarapda ham bir pikirin, bir ideýanyň kanun bolýan çäçeni geçmeli prosesi. Şonça ýoly geçip ondan soň kanun bolup bilýär. 9 sany sudýanyň lider sudýasy, prezidentiň sudýasy aýlan aýaly suratdaky. Bu da adalatyň simboly. Şunun bilen bu agyň içinde prezidentiň özel görüşme ýeri we kabinet ministrleriniň oturup görüşýän ýeri. 4 ýyl izli prezident bolan Franklin Roosevelt. Prezidentlik möhletini 4 ýyldyk izli prezident bolan prezident şu. Garaz bularym prezidentler kabinet ministri bilen maslahatlary. Bu da prezident saýlanandan soň Barack Obama saýlanandan soň ilki bilen öz teamini gurup ondan soň işe başlamaly. Buran teami ýanynda ham häzirki Joe Biden, Barack Obamanyň vice prezidenti bolan şo döwürde. Şunluk bilen men öz gurumumy şuňda jemläýin. Şuňda sakradym bir gowy näme aýdyp geçen sözü bilen jemläýin. Akıllı adamlar diye hemişe hemme zatdan, ähli ýerde we ähli kişiden öwrenýär. Orta akıllı adamlar diye özüniň tejribelerinden öwrenýär. Akmak adamlarym hemişe taýýar jogaply, bir zat diýip diýmänkäň dörö jogabyny berýän adamlardyr diye. Şoň bilen men taýlaşmamy tarýan.